Kel gırnak. Bir var eken, bir yok eken. Kadim zamanna bir samsyk, rekimsiz adam var eken. Ol orta yaşa baranna ayal ölüp, başka bir ayal öýlenipdir. Täze ayal öýüne gele gelmäne adamsynyň öňkü ayalynyň galan ogly bilen gyýdyndan diýman külkülüne düşüpdir. Ol bir gün yalandan näsaglan bolup, äri işden gelenne başyny ýastykdan galdyrman ýatypdyr. Muny görüp, howsala düşen äri oňa "Yeri, mehribanym, saňa näme boldy?" diýe. Ayaly, "Sen irden çykyp gideninde de sapsagdym. Bir edenim çağılan geyimlerini ýugmak üçin ilerki ýabyň boýuna bardym. Dugun çoğu çödemde, bir etenetlen geyimlerinin burnuma şeýle bir yaramaz ýytyrdy boli, şo ýerde essim aýlyp ýykylypdyryn. O adamlar meni götürüp, öýe getiripdirler diýe. Bu päli ýaman ayal, şo gün ýabyň boýuna goňşy obada ýaşaýan aýýar kempire tataşyp, oň ýanyna ögey çağalaryndan leýrenen. Şonda ýanky kempir, "Entek näme görýän? Uloly berseler içine depip öýden kogurlar. Yetim oglok saklasaň, agzyň burnuň ýag eder. Yetim ogluny saklasaň, agzyň burnuň gan eder" diýip eşitmänmidim? Olardan tiýrak diýen ýagşydyr diýen. Şo ýerde iki bet päl oturup, ögey çağalary ýoklamaň maslahatyny edenler. Ayal 5-6 tun iýmän içmän ýatyp, özüni biraz horlandan soň ärine "Men ýagdaýym barha agyrlaşýa. Goňşy obada bir tebip mama barmyş diýerler boli, şonu çağırsaň bu derdiň emini bilmezmi ka" diýen. Äri "Wah, oň iş aňsatla" diýip derrew hälki aýaly bilen dilleşen betbäl kempir getiren. Kempir aýalyň garnyny, boýnunyň ýüzündäki damarlar sypalaşdyran bolup, "Hudaýy, özüň garaşygyda göri. Beren derdiňi özüň depede gör" diýip samyrda beripdir. Aýalyň äri bolsa, "Näme? Yaramaz keselmi? Ay dahyry, oň derman tapyljak zatmy" diýip howsala düşüpdir. Kempir "Bir ören seýrep duşýan kesel. Aýalyňa çağalandan ýokuşupdyr. Şol çağalan ganyny syrkoň ennamyna çalyp çykmaly. Şeýtmeden aýalyň aňyrsy bir hepdeden öler" diýen. Kempiriň bu sözlerini eşiten ýanky adam, "Men hemmesine qaýıl" diýen terizde başyna atyp, ýerinden alyp bir de bıçagyny gyýyndan çykarypdyr boli, aýaly "Ey men ýalňyz howsarym, sen bir iş etme, ölsem meni öýünýän bolupdyr." Äri bolsa, "Wah, mehribanym, çağasa ýaşap bilerin. Ýöne sensiz bu dünýä maňa haramdyr" diýip öýden çykyp gidipdir. Oň gyýdy, bu gepleri öýüň daşyndan diňläp durmuş. Kakasynyň dik düşdüligine belet gyýy, oýnap beren oglan jigisini bagyryna basyp, özüni çölden çöle, dağdan dağa urup gidiberipdir. Olardan gerek tapylman soň ögeyene barha nadarar edipdir. "Wah, başyňa döneýin hogonlarym, men bu dünýäde armanly gitmeli boldum. Ýene 6 günim galy, hey bir alas tapylmazmy ka" diýip ärini rahat oturup nan ýemegde goýmandyr. Äri gazap bilen çağılan gözlerine ýola düşüpdir. Inni habary iki dogondan eşdim. Olar bir näçe gün ýol ýörep, çölde oturan bir oba bardylar. Bulary gören aýallar boýu ýeten gyýdyň çöl beýwanyna ýygyp ýörmeginiň sebäbini sorapdyrlar. Gyýyz başlaryna düşen işi bolşy ýal aýdyp beripdir. Şonda ol aýallar düýün bir atly gelip, göze görünen gyýdym jigisi bilen ýetdi diýdi boli, "Siz şol çağalar ekeniňiz" diýip ögeyene bilen näletkerde ata gargapdyrlar. Bir yetimler obada alyp galjak bolupdyrlar. Onna gyýyr "Kakam bizden näçe menzil öňdäki obalara ýetip beren bolsa, bize bu obada ýaşamak bolmaz" diýip dağa tarap diýe. Olar az ýörep, köp ýörep, ahyr bir dağın jülgesine barıp ýetipdirler. Aş suwsuz surnugan yetimler jülgäniň içinde oturan obany görüpdirler. Olar "Bir ýerde otursak, aç ölüp galarys. Oba barsagym, kakamyň eline düşmegimiz mümkin" diýip ýaýdan oturupdyrlar. Garanky düşen soň obaň çetindäki öýe salam berip biripdirler. Görseler, bir kempir gozok toka oturan eken. Ol
gele görüyüm bağlalam deyip bulary mehr bilen garşalypdyr. Garynlaryny doýurup habar sorapdyr. Gaýyz başyndan geçen wakalary birin gurrun beripdir. Kempir olan kakatynyň bu owada soraw salyp ýaňrap gidenini aýdypdyr. Gaýyz kempire "Enejan, çöle bardyk, çöl gorkuly. Dağa geldik, dağ gorkuly. Indi bu alemde bizim üçin gorkman ýaşar ýaly yer ýokmu ka" diýen. "Balalam, bu beladan gutulmak üçin size ýekeje ýol bar. Şu jülgän boýuny sirip ýöräberiň. Öňüňizden kiçijik köl çykar. On kenaryna oturup diýinjiňi alyň da ýene aňyrlygyna gidin. Ýöne ýanky kölüň sugundan içäýmän. Oňa key kölli ýanyrlar. Kim ondan içse keyge öwürlüp duruberýändir. Köllün aňry 2 gün ýöreseňiz, başy asmana dirilip duran bir düýüp çynary gözüňiz düşer. Oň ýakynyna baryp, egil çynarym, egilmeseň dögülýärsiň weli, çınar ýuwaş-ýuwaşdan egilip başyny ýere ýetirer. Şonu derrew üstüne minip ýetişseň, ol seni ýokurlygyna äkider. Oň üstü başga bir älemdir. Ana şo älemde arkaýyn ýaşap bilersiňiz diýip, kempir olan torbasyny külçeden noldurup ýola salypdyr. 2 dowun tirkeşip, Keyik kölüniň kenarına ýetipdirler. Şo ýerde diýin jalyp, ýene aňyrlygyna gidipdirler. Es ýörenlerinden soň, gyýyr ejesinden ýadygärlik galan ýüzügi, hälki kölüň boýuna galdyranyny bilip, ýyla gaýtmakçy bolupdyr. Jigisi oňa, "Sen oturda diýinjiň al, men ýüzügi özüm alyp gelerin" diýen. "Ýok, arkadagym, sen diýinjiň al, meniň deýin" diýip, gyýyr oňa kän ýalbarypdyr. Emma oglan oň diýenini etmändir. Ahyryna gyýyr, "Bolýa, gitsen git göli, kölüň suguny agzyna alaýmagyn" diýip berk tapşyrypdyr. Kempiriň sözüne mümkür bolan oglanyň bolsa, bar maksady şo kölüň sugundan içip görmek eken. Ol gelişine kölün bir goşawyş su alyp içipdir weli, keyik oglagyny öwürlüp duruberipdir. Gyýyr dowany bolsa, gözüni ýola dikip oturuşyna uklap galypdyr. Ol özüni biriniň aralaýanyna salyp, gözüni açypdyr. Görse, ýanyna akça keyik oglagy. Anha ýüzüň diýen işaret bilen başyny egip durmuş. Gyýyr oň şakynyň ujuna gysdyran ýüzüni alypdyr da, keyigiň boýundan gujaklap, "Wah, ýalňyz doganym, bu näme etdiň molly? Şo suwdan daatmalyga söz berip gitdiň ahyry. Bu dünýäde insan bolup başymyzy gorap bilen zok, haýwan sypatyna nädip gün görjek" diýip aglapdyr. Soňmorda keyigi ýygyna tirkäp ýola düşüpdir. Şo gidip oturuşlaryna kempiriň salygy beren çınaryna baryp betip, "Egil çynarym, egil, egilmeseň dögüllýipdir weli." Çınar assa-assadan egilip, başyny ýere degiripdir. Keyigi gujagyna alyp duran gyýyr oň bir şahasynyň üstüne minip oturupdyr. Çınar şahalaryny ýokary göterenni gyýyr çölli, dağly, derýaly başga bir äleme düşüpdir. Ol jigitini otlamaga goýberýär. Ödem ýabany almadan, hozir pisseden toýup, bir çeşmäniň üstüne awanyp duran beýik agajyň üstüne çykyp, diýin jalmaga oturupdyr. Bu gep bir ýerde dursun. Ýadap bilen gyýyr diýinjini alynça, habary şo ýurduň paşasynyň eşdedik. Bolman, 60 ýaşyna gadammasanna, bu paşanyň bir ogly bolupdyr. "Inni ölsem armanym ýok" diýip, paşa begenjine 40 gije günni toý beripdir. Hazynasynyň ýarsyny ýurdunyň garyp basarlaryna paýlapdyr. Boý sireti bilen gören haýran edýän şahzady 9 ýaşyna baranna ony ata mündirip ýene toý beripdir. Hälki ýetim gyýyr, keýige öwürlen jigisi bilen bu ýurda aýak basanna, şahzady kemsiz ýetişip, özüne münasip ýar gözläp gören ýigit eken. Oň atasynyň baş weziriniň hem şahzady bilen deň duş bir gyýdy barmyş. Ýöne bu gyýdyň kellesi kel, boynu bokur, 2 gözem çaşymış. Şo bolşuny da özüni göwüne ýetip gören mekirmiş. Ol, "Men weziriň gyýdy, şaň göwüni ýokardyr. Öňeten gyýdy gelin edip köşe getirmez. Ogluny men alyp berer" diýip öz ýanyndan göwüni ýürdip görünmüş. Mundan habarsyz şahzada bolsa her gün atlanyp 40 gigde bilen göwün açmak üçin awaş kara çykar eken. Ine bir gün ol çemenlarlykda otlap ýören keyik görüp, onu diýir tutmak üçin kovup başlapdyr. Emma keyik baglykdan baglyga sümüp gözden ýitenmiş.
Onu kovup polisiyadan şadada yigitleri bilen bir çeşmenin başına varıp attan düşüpdür. Yigitler av ötünden şar etmek için odun çöp aladası bilen çar tarafa dağaptır. Yeka kalan şadada çeşme teretse, on yüzünü huyur sıpat bir gıydın şekillüşüp durmuş. On keşfine mehri giden yigit yokor karasa, ağacın üstüne bir gıydı oturmuş veli, vaspını dili bile beyan eder yallayalmış. Onu görönnen şadada beyhuş olup yıkılıptır. Yigitler dolanıp gelse, şadada demsiz düysüz süynüp yatırmış. Buna bir zat bolaysa, padişah deriyimde saman nıktırar deyip, bular onu atın önüne kese basıp köşü getiriptirler. Huşsuz yatan oğlunu gören şah tebiplerine her edin, kesip edin, oğlumu huşuna getirin, ona näme bolany öz dilinden eşitmesem armanyny ölerin diýen. Tebipler onu derrew huşuna getiripdirler. Şahzada başına düşen işi bolşy ýaly aýdypdyr göli, şah çeşme tarap at salyp gidipdir. Şäher halky da som sayak bolup oň ýygyna düşenmiş. Gelip görseler, şahzadanyň akyl huşyny alan gyz henidem şol agajyň üstüne oturdy diýe. Padişah ona gyssanyp habar gatan. Men bu ýurduň padişahy, oğlumyň akylyny alan zanana, anysmasyň, jynysmasyň. Öz öýünden orun tapman, ejir baryny çekip, bu mekana düşen insan balassyň. Beýle bolsa, aşak düş, guzyym, bagtyň açyldy. Ýalňyz oğlum saňa aşyk bolup akyl huşyny ýitirip ber. Gije günnüýdüni ölüm howpy bilen geçirip beren biçare ýetim gyz padişanyň sözüne inanmandyr. Şo wagt bir kempir padişany çete çagyryp, "Ey hökümdarym, süýtdi agdy bişen suw üfläp şer" diýipdirler. Bu bir jebir çekip beren görgüli ýaly. Ol sen sözüňe inanmaz. Şaň syratdy oğluny gelin borup köşkde oturmak oň düýşüni de ýerýän nädir? Muny diňe hile bile ýere düşürip razy etmek bolar diýen. Şundan soň hemmeler ýygyny uladyp, ýanky kempiriň ýeközi çeşmeýäniň başyna garypdyr. Ol köýneginiň etegini mınçan bolýarmyş, ýaka tarapyny ýuwan bolýarmyş, etek tarapy batga çümýärmiş. Bu kempiriň gözüniň görmeýän aňyny ýokordan ýygyrypdyr. "Dur ene, sen köýnegiň hapalap oturýarsyň ha." "Wah balam, gözüm görmese nädeýin?" Kempiriň bolup oturuşyna ýüregi awanyň agaçdan düşüp, oň köýnegini ýuwup beripdir. Kempir şol arada gepatyp, onu özüne ögülenşdiripdir. Şahzadanyň hakykatdanam oňa aşyk bolanyny, şanyňam, oň ogly şahzadanyň rehimdar adamlyklaryny inandyryp, gyzy keyik dogany bilen bile köşü getiripdir. 40 gije güni toy edip, gyzy şahzada nikalap beripdirler. Keyik üçin bolsa, altyndan agyl ýasap, her türlü otlar bilen bakyp başlapdyrlar. Gyzy şahzada, "Şu keyik men janymdyr. Men diňe şuň diýir wagtyna diýirdirin. Eger men diýirligini isleýän bolsaň, onu gözden salma" diýen. Şahzada, "Men diýirligim sen bilen diýip, keyigi özü idedip başlapdyr. Her gün awagdanny oňa öz eli bilen iň gowatlardan ýygyp getirýärmiş. Şeýdip aradan 9 ay geçipdir. Indi habary weziriň gyýdyndan alalyň. Niýeti başa barmadyk kelgirnak, yetim gyýdyň bagtyna görüplik edip, ondan diýinmeň külkülüne düşüpdir. Ol yaraşsa yaraşmasa, gymmat bahal waslar geyip, altyn zümörretler bilen bedenip, şahzadanyň geliniň ýanyna gatnap başlapdyr. Süýji sözler bilen onu madalja özüne höwrükdiripdir. Ine bir günem oňa galadan çykan ýerinde bir täsin köl bar. Suw çüýşeden duruy. Bir ogurtlasaň tagamy agdyňdan gidenok. Bir çümp çyksaň göwüniň aýna ýaly päkidelenýär. Köşükde içimizi ısırıp oturandan şoňa gidelliýen. Men ýüzüp bilemok diýenne de garaman, onu köle gitmäge garypdyr. Köliň boyuna baryp, özü höwesek ýalaňaçlanypdyr. Garajygyna çümp çykaý diýip, geliniň geýimlerini çykartdyrypdyr. Kenara gelenlerine kelgirnak bihabar duran geliniň arkasyndan bat bilen itekläpdir göli, ol paşylap suwa düşenmiş. Özüni häkim saýyp gören äpet bir balyk bolsa, onu ýuwdup, köliň düýp teýkarna garşy ýumruk aýypdyr. Ana olsaň, "Inneha, şahzada menki bolsa gerek" diýip, kelgirnak ýanky geliniň geýimlerini geýipdir de, hiç kime bildirmän köşke gelip geliniň otagyna ýyryp oturypdyr. Garanky düşenden soň,
Awdun elen şadada öz gelini röydüp, kelgirine guzoklaptırda, çırağını yakmansınla. Yüdüňe bakıp, diýdaryndan doýup bilmeýän ýörenmi duýoňa goý diýenipdir. Kelgirnak başardygynyň sesini oň geliniň sesine meňdedipdir. Her gün seretseň diýdarymdan tiz doýarsyň. Hemişe şuň ýaly bagtyar bolasyň gelse, biri-birimiz görmez ýaly bir aýlap giýjän çyrasyz geçirelliýen. Gögünne gara gitmedik şadada, hemişe sen diýeniň bolar, mehribanym diýip oň bilen giýjeler garankyda geçirip başlapdyr. Kelgirnak aram-aram giýjesine çydaman, şatyrdadyp kelletini aşaýamyş. Şadada bir şatyrda näme diýenine ol gogurgy ýänni ýämiş. Inni keýge öwürlen ýigitden habar alalyň. Bu neresse uýoty bilen kelgirnaň arasyna bolan gurrun eşden eken. Dogony köllün dolanyp gelmän soň oň bir wela ýolugony bilip göz ýaş döküp ýörmüş. Şadada oň bir rahat halyny kelgirnaga aýtsa, ol ay çölü kuýýanlarda diýer eken. Hiç kimden haray tapmajagyny bilen keyik bir gün urnup altyndan zyryn üdüp durdy, köylüň boýuna gelip zarin mäläp durgely, köllün "Wah biçäre arkadagym, zarinlap durmady, bir ýollen şadadany şu ýere getir" diýen ses eşdilipdir. Keyik ýugurup şadadanyň ýanyna barypdyr da oň aýaklaryna ýüzüni sürtüpdir. Gözlerinden ýaş akdyryp, üm bilen oňa köl tarapy ümläpdir. Bir ahwalatyň bardyny aňan şadada oň ýygyna düşüp köylüň boýuna gelipdir. Ýadap mälemäge de haly galmady. Keyik gelişine köylüň suwuna agdyny basyp bir ganyp durgely, syratly ýigide öwürlüp duruberipdir. Bu köl zadylanyny açýan köl bolsa lätjek. Muny gören şadada elkenç gorkup ýygyna gaçmakçy bolupdyr. Emma ýigit onu köşeşdirip başdan geçirenlerini birin aýdyp beripdir de, "Men dogonum sen söýgüli geliniň şu köylüň içinde. On näçe günlerden bäri törüňde oturan kelgirnak şu bir dawa taşlat" diýen. Muny eşden şadada "Sen nirede mehribanym" diýip yaraly ýol borsy ýaly gaty sesi bilen şeýle gaýgyryp durgely, esli wagtlap köylüň ýüzi ýanlanyp durupdyr. Oň sesi kesilenden soň köllün başga bir ses çykypdyr. "Baýnatmady şum pelek, ýaýnatmady şum pelek, kelgirnak suwa atdy, aşyma aw atdy. Köylüň düýbüne gaçdym, balyk içine düşdüm. Bilim ýüklü, agyrdım, ekiz ogul dogurdum. Goçmuradym goýnumda, akmuradym arkamda." Şadada geliniň sesini tanap, köşke garşy as salyp gaýdypdyr. Gelişine otoguna girip, duwla kysmyn jyrap başdan geliniň ýüzüniň, başynyň örtügini sypyryp alypdyr. Görse, söýgüli geline derek, gözleri biýtaý teredi ýaly bet nişan kelgirnak murdaryny aşyp oturýmuş. Gadaba dolan şadada gylyjyny aýlap oň bokur boýunyň edil çykan ýerinden bir salyp durgely, kelkelle kekeni iýen terine ýaly honna düşüpdir. Bu ýurdun dağlaryna ullugy kerk ýaly äpet öküzler ýaşaýan eken. Özlerim 40 günläp susuz oňýarmyş. Ýöne suwa iýenlerine çeşmeleň, derýanyň suwuny soňky damjalaryna çenni demlerini dartyp gidýärmişler. Olar suw çenni dodoklarynyň şop edip çykýan ses 7 mendillen eşdilýärmiş. Şoň üçin olary şop öküz diýen ekenler. Şarada bir müň goşun bilen gidip dağdan şol öküzden bir sürüsini kovup her köyle getiripdir. 40 gün suwsuz geden şoplar bir sagada goýman köylüň suwuny demlerini dartyp gidipdirler. Görseler agyrlaryny pakkyllatyşyp ýören balyklaryň arasyna äpet bir balyk garny pökkörüp ýatyrmyş. Şarada onu süýredip kenara çykardypdyr da gylyjy bilen garny ýarypdyr. Seretse oň içinde söýgüli gelini keserip ýatyrmyş. Iki ogullarynyň bolsa biri gujogyny, biri arkasyny. Öldürüm süýji ukudamış. Ennamlaryna yel çalanmada olar asgarşyp ukudan oýnapdyrlar. Şadada olar köşe getirip hazinasy boşaýança toý beripdir. Bu toýuň iň soňkuny padşa Merkä ýüzlenipdir. Munça alabyň soňunyň eşreten bolmalydyr diýip ýan gül açan gaýdynyna geliniň bir ýyllap keyik sypatyny azap çekip gelen dogonyny nikalap berip toýy ulaşdyryp goýberipdir.